Haly görke ölmez öýdüm bolmasa. Yol saýgartmaz ýollar aýdym bolmasa. Dünýä ýüzümeňler gaşsyz gülýaka dünýäniň aýdymy sary bolmasa. Meňzetdim ýyllarda aýy gözeli, iriz bağlarlarma saýy gözeli. Bir nuska maşgala ýadyma düşýär, amanlalar çalda maýy gözeli. Şöhrat baqy ýatyr, şan baqy ýatyr. Bir beýik ussadym kän ahy ýatyr. Ady küllü türkmen iýli dolan. Ulwawan kakasy han ahyatı. O döwürde näme gördü halipa? Ýüregini sada berdi halipa. Bir tümmek sağ bolup iňillep ýatyr salyň üstünden galy durdy halipa. Onyan sunmadın perzentlerine tätägän mutsuda gelýärserme. Kim boldasyn bağlan diýip zarylap aman daşdy anna ýerine. Gömüldü ýürekde arman bolmasa, hakdan bir işaret ferman bolmasa, nädip ýere düşdün şelepli durna, hakdan çen meşhur derman bolmasa. Ýoly ýodasy bar, jewher ýady bar. Oýun bolsa aýdym dessan ýadygar. Hey zolaryny serwe agajyny guri, hey öljekmi gurtya, kupýal usat Sınvat asmanına kuvvatsa kuvvat, sınvat zeminine yıldızla duvat, on saatler kömürlerde yaz oldu, sağ elemin paşadı, yaz verdi kuvvat. Ağ olup görünüyorsun çoyadanım, ağam oldu dünden benim kadarım, işlerinden kalbim lerdane gelir, durmalar çalayda, zeyva gözlerim.